Türkmenistany harby gullukdan boyun gaçyran ýene bir Yehowa şaýady azatlykdan mahrum edildi. Yehowa şaýatlarynyň metbuat wekili Jared Lopez'in 8-nji sentýabrda Azatlyk radiosyna habar bermegine görä, Türkmen kadyýeti 3-nji sentýabrda 18 ýaşly Murat Orazgeldiýew harby gullukdan boyun gaçyrmakda günäli tapdy we onu türme tutsaglygyna hökm etdi. Toporun maglumatyna görä Türkmen häkimiýetleri 2018-nji ýyldan bäri harby gullukdan boyun gaçyran 24 Yehowa şaýadyny tutsaglygy hökm etdi. Olardan 11 şaýat häzirki wagtda türmede saklanýar. Türkmenistanyň parahat ýaş hristiýan ýigitleri zulüm etmäge dowam etdirmegi utandyrjy ýagdaý. Murat ýaly ýaş hristiýan ýigitler höwes bilen alternativ gullugy berjaý ederdiler. Muňa derek olar türmäge basylýarlar we söýýän maşgalalaryna hemde jemgyýetine goldaw bermek mümkinçiliginden mahrum edilýärler diýip Lopez beren beýanatyny aýtdy. Ol adam hukuklaryny goraýan halkary gurumalaryň türkmen ýol başçylaryny onuncu sebäpli harby gullukdan boyun gaçyranlary tutsag etmegi besetmäge hemde hökmany harby gullugy derek olary alternatiwa hödürlemäge gaýta çagyranyny aýtdy. Biz Türkmenistan ýakyn wagtda öz kanunlaryny halkara ülüňelere laýyk getirip olary üýtgetme girler we parahat ýaş ýigitleriň gereksiz tutsag edilmegini beseder diýip umyt edýär diýip Toporun metbuat wekili aýtdy. Lopez Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkez Aziýa bölüminiň direktorynyň orunmasary Rachel Denber'ın Türkmen häkimiýetlerini Orazgeldiýew boşatmaga çagyrýan sözlerini sitirledi. Türkmenistanyň häkimiýetleri Murat Orazgeldiýewi derrew boşatmaly we oňa garşy bildirilýän jenaýet işini ýatyrmaly diýip Denber aýtdy. Ol Orazgeldiýewiň tutsag edilmegine gabak etdi. Türkmen kadyýeti geçen aýyň başyna ýene 2 Yehowa şaýadyny Dogonlar Eldor we Sanjarbek Saburovlary şol bir aýyplama bilen türme tutsaglygyna hökm etdi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetiniň teklipnamalaryna laýyklykda ynançlary sebäpli harby gulluk edip bilmeýän adamlara alternativ raýat gullugyny hödürlemeli. Şeýle-de olar wujdan azatlygy baradaky hukuklaryny ulananlyklar üçin tutsagda saklanýan beýleki Yehowa şaýatlaryny azatlyga çykarmaly diýip Rachel Denber aýtdy. Kendan Institutunyň işgäri Merkez Aziýa meseleleri boýunça bilermen Edward Lemonyň pikiriçe, Türkmenistan ýapyk döwlet bolmak bilen dünýäde adam hukuklary boýunça iň yaramaz ýagdaýdaky ýurtlaryň biri we beýleki Merkez Aziýa ýurtlaryna bolşýaly bu ýurtda hökmany harby gulluk çagyryşlaryna dayanýan goşun bar. Kanun boýunça 18 ýaşdan 27 ýaş aralygyndaky her bir erkek raýat esasly sebäpleri bolmasa harby gulluk etmäge borçly edilýär. Onun çesasyna gullukdan ýüze vurmak esasly sebäp hasaplanmaýar we gulluk etmekden gaça duranlar 2 ýyl azatlykdan mahrum edilip bilinir. Türme şertleri adam käçilik kadalaryna sığmaýar we adalet ulgamyny adam gynamaları giňden ulanylýar diýip Lemon aýdýar. Türkmenistanyň Jenaýet kodeksiniň 219-njy maddasy kanuny esaslary bolmadyk ýagdaýynda harby gulluga çagyrylışdan boyun gaçyran raýaty 2 ýyl içinde düzediş işlerini işletmek ýa-da 2 ýyl içinde azatlykdan mahrum etmek jezasynyň berilmegini talap edýär. Kanun mobilizasiýa ýa-da harby döwürde harby gullukdan ýüze 3 ýyldan 10 ýyl içinde azatlykdan mahrum etmek cezasyny talap edýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komiteti Adam hukuklarynyň ähli jarnamasynyň 18-nji maddasyna hemde raýat we syýasy hukuklary boýunça halkara şertnama esaslanyp her bir adamyň önünji sebäpli harby gullukdan boyun gaçyrmagyny pikir, wujdan we din azatlyklarynyň kanuny ýerine ýetirilmegi hökmüne ikrar edýär. Türkmenistan 2019-njy ýylyň dekabryna Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti tarapyndan din azatlykları boýunça aýratyn alada bildirilýän ýurtlaryň sanyna goşuldy. Dünýäwi Türkmenistanyň baş kanuny raýatlaryň azatlyklaryny şol sanyna olaryň islam dinine uymak ýa-da uymazlyk hukugyny kepillendirýär. Ýöne adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmen häkimiýetlerini raýatlaryň azatlyklaryny şol sanyna din azatlyklaryny depelemekde ýergiderli tanqid edýär.